بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيد المرسلين محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه أجمعين، وعلى من اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. صدق الله العظيم. Baş tacilimiz ustadla, yüzler nurli, dilleri doğali hacdedeli, yürekler nur iman bilen yalfıllap duran kıymetler zeşli yigit dostlarım. Hudaý tebarek we taala hemmeňiziň bir mübarek Şaban aýynyň sünnetýän taat ibadatlaryňyzy, Allahyň dergahyna galdyrýan gollaryňyzy, açýan elleriňizi, din dünýäňizi üçin etýän hayır dogalaryňyzy Hudaý tebarek we taala baryňyzdan kabul etsin. Hudaý tebarek we taala jan saglygy, emniýeti, ýurt parahatçylygy, nygmat bolşulygy başymyzdan aýyrmasyn inşallah. Hazreti Ebu Bekir Siddiq'ın 35-nji jelesesinde siretiniň içinde geçen jelese Musayleme-i Kezzab, İslam'a inki olakon fitne bolan Musayleme ol helak bolup Hazreti Vahşiň öldürmekligi içindäki gurrunlary bilen hyzmatyňyza ýetirdik. Emma bir gecedäki jelese, bir gecedäki boljak gurrunlar ähli redde Musayleme-i Kezzab helak bolandan soňra murtet bolup ýörelle tamam taifa kabile walaqadani bulla yine musulmançylyklaryna, İslama ewurlaqadani ol hurub-i riddet, yani murtetlik jengleri kullen serkup bolýar. Hazreti Ebu Bekir Siddiq, Halid ibn Walidi 11 däne goşuny berip bir jenghaýy riddet, yani murtetlik jenglerini serkup etýär. Ondan soňra musulmanlar, sahabalar şondan fethleri güýçlendirip, gösteriş berip, Irak ýurduna, Şam ýurduna garşyn Hazreti Ebu Bekir Siddiq goşuny berjek. Hazreti Abdullah ibn Mübarek diýen sahaba adyn kän eşitýäňiz, Hazreti Abdullah ibn Mes'ud radıyallahu anh ol aýtýar, Hazreti Abdullah ibn Mes'ud deslap musulman mollalardan 6 neferiň altılancısı men mollum diye. Yerin yüzünne sanalsa, yerin yüzünne fakat 6 däne deslap musulmanlar vaka, şu 6'ın biri mendim diye. Yani deslap musulman mollalardan Hazreti İbn Mesud radıyallahu anh. Hazreti İbn Mesud 2 gedek hicret edin sahaba. 2 gedek hicret. Deslap Habeşe hicret etýär, ondan sonra Medine-i Munawwaraga asli hicrette 2 hicreti gören sahaba. Mimmen edrekul kibleteyn, 2 kıblaga bakıp namaz okuyan sahaba. Yani 2 kıbla desla Beytul Muqaddes'e vakya. Ondan sonra kıble üytgenne kad nara taqallube vejhike fis sema felenuwelliyenneke kıbleten terzaha fevelli vejheke şatra'l mescidil haram molanda Kabe'de bakıp, yani 2 kıbla bakıp namaz okuyan sahaba. A'lemu bi kitabillah diýilýär İbn Mesud diýen sahabaga. Yani Allah'ın kitabyna, Kur'an'a inki yetik sahaba. Yerin yüzünde bir adam eger bilsem menden yetigirek bolsa Kur'an'a, düýäme miner yerin her çetinde bolsa barar dipdir. Yani Resulullah aleyhisselam'den soňram inki Kur'an'a yetig adam dip tanylýan sahabamyşdyk. فَلَقَدْ أَخَذْتُ مِنْ فِيهِ sallallahu aleyhi ve sellem 70 sure ma naza'ani fiha beşer. Kur'an 114 sure bolsa 70 surany Resulullah aleyhisselam'ın mübarek ağzından gönce özüm öwrendim. Hiç bir adamyň dahli ýokdur. 70 surany özü öwrenip Resulullah aleyhisselam'dan ummata geçiren sahabamyşdyk. Ilmda, fıkta, evde Hazreti Ömer radıyallahu anh bir meslehet, bir meşveret bolsa halal haram barada, ers-i miras barada
Abdullah ibn Mesud'dan meşveret alyamıştık. Resulullah aleyhisselam'ın hadislerine yetik, Kur'an'a yetik, boyu külürek, öz tıkırak bolonsan Hazreti Ömer etyemiştik. Kuneyfun muli'e ilmen, biza torvacıktır, ilmden dolca torvadır diyemiştik. Yani sözleri bir alim sahaba. Ol İbn Mesud radıyallahu anh aytiye, لَقَدْ قُمْنَا بَعْدَ رَسُولِ اللّٰهِ sallallahu aleyhi ve sellem mekame. Şu Resulullah aleyhisselam dünyadan vefat edenden sonra bir yağdaya düştük diye. Ayni helak bolmanı golayladık. Yani helak bolamalı valla musulmanla levla emmenne aleyna bi Ebi Bekir. Huday Teala bize şu Ebu Bekir minnet edip, nığmat edip vermedik bolsattı. Onunla yerin yüzünde la ilahe illallah galyan, tökönce üttü, aytyan bolacak gâttı. Huday için minnet edip bize Ebu Bekir settiği başımıza koydu diye aytyanmıştık. Hazreti Abdullah ibn Mesud radıyallahu anh. Hurub-i Riddet, yani mortetlik jengler tamam bolandan sonra Hazreti Ebu Bekir Siddiq futuhatı başlıyor. Bir qawr malumat Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın mübarek hayatına, Resulullah aleyhisselam'ın öz mübarek yaşap yören vaktinde Arabistan'ın içinde, yani şu Hicaz yurdunne futuhatla bolye. İnki muhimrak fethi Mekke. Resulullah aleyhisselam 8. yıl hicrette Mekke-i Mukarremani cengzat bolmanı fethetye. Şu desla fethle başlaya. Ya Hayberi 7. yıl hicride ol Yahudilerin bir dejleri onu Resulullah aleyhisselam öz ba vaktında Hazreti Ali'ni fermandeda qadani fetheden yerleri. Bula hemmeti Hicaz'ın içindekile. Ya Taif'i Resulullah aleyhisselam hicretin 9. yılına fethetye. Yemen, Bahreyn, Umman ya Hadramaut diyen yurtla bula Arabistan'ın daşında bolsalar da bula da jeng bolman Resulullah aleyhisselam'ın öz ba vaktında İslam'ın tebliği bilen öğüler gelip musulman bolupdurlar. Emma inni fethle jeng bilen fethedilýärle Hazreti Ebu Bekir Siddiq şolar dislavından başlıyor. Inni Hicaz yurdundan Musaylemen gurrun tamam bolandan sonra fethler açıp başlıyor. Yurtlar giňeldip başlıyor. Hazreti Ebu Bekir Siddiq. Dislavkı jengi Hazreti Ebu Bekir Siddiq Irak'a karşı niveripdir. Irak o döwrede Sasaniyan hemin İran'ın o da bir yurtlarının biri. İran'ın tehti seltetindeki yurtla devletlerin biri Sasaniyana karşı Hazreti Ebu Bekir Siddiq iveriye. Sasaniyan bilen şol döwre şol seltenet bilen İslam'ın Hulefai Raşidilleri 6 gedek jeng etipdirler. Deslapqasi Hazreti Ebu Bekir Siddiq leşker edaqadan Halid ibn Velid'i iveriye deslap muqaddeme şivoliye. İzinden yine bir 5 tane jengle bolýar. Ola Hazreti Ömer Faruk bir jengin izini futuhatı kamillap ahirda 6-njy Nahavendde Fethul Futuhat beraqadany Fethlin fethiyaqadany tamam Sasanini İran'ı fethetýär Hazreti Ömer öz döwründe. İnşallah onu mufassal Hazreti Ömer'in siretine giren vaktimizde gurrununa girer. Emma evvelki Hazreti Ebu Bekir Siddiq'in iveryen goşunu Irak'a karşıyın. Sasaniyan hemin İran'ın bir mentegesi bolýar o vaqtda. 2 tane goşun leşker teýarlaqadany Hazreti Ebu Bekir Siddiq iverýär. Deslapqasi öz fermandesi Halid ibn Velid ki geçen jenglerden mer Musaylime kezzabi helak edelle şolary berýär. Maňa şol Irak'ın gün matar tarafından girdiýä qadany nama ýazýar. Adamlar bilen olfet bilen berhord edersin diye Hazreti Ebu Bekir Siddiq Halid ibn Velid Musaylemani yani Yemamede helak edenden sonra inne hazır Medine ewurlyp barmaly bu goşun. Yine şondan nama bilen Irak'a garşyn gaýtmaly. Elindäki adamlar bilen izne ewriljekle bolsa öz esersini görjekle bolsa gıssama diýipdir. Jengden gaýtjak bolsalar gaýdasyrlar diýipdir. Her kimde sen bilen gitjek bolsa olary özüň ýymşaklyk bilen berhord etdiýä kadany Hazreti Ebu Bekir Siddiq Halid ibn Velid'i bir goşyda kadany berýär. İkilenjisi İyad ibn Gunum diýen sahaban munna baş edip ikilenji serwat goşullarda İyad ibn Gunum diýen sahaba bilen gün dogor tarafından Irak'a girdi. Indi näme diýip Irak'y deslap fethedilýär.
Şu wagt iki däne ulukon imperatoriýla we biri ol Rum ma'ruf ol Şam tarapda bolýar şu wagtda, hemin Filistin, Suriýe bu taraplarda. İkilenji ulukon imperatoriýalaryň biri Fars ýurdy. Am şondan Iraqa garşy Hazreti Ebu Bekr Siddiq'in iwerýärligi Hira diýen bir ýurt deslapda şo tak barp başlamaly. Ol Hira diýeni beter muhim ýermişdik. Yani ol dünýäň ýüzünden bir-birine wesledilýän jaý. Rumyň kılla tijaretden sirem Fars ýurtlary, Medain ýurtlary, Şam ýurtlary hemmesi bir-birine Hireden wesel bolýar. Yani qalp bolup duran, merkez bolup duran ýermişdik. Deslap şonu almaly ýaqydany Hazreti Ebu Bekr Siddiq emretdi. Emma ştada Hazreti Ebu Bekr Siddiq'in bir kerametlerinden biri bolupdyr. Halid ibn Walid'in ýanyndan kän sahabalar Musaylimeň jeňinden soňram öwrülip Medine giderli de bolupdyr. Ebu Bekr Siddiq qıssama, zorlama diýenseň, bir topar sahabalar biz näçe wagt bäri jeňde gezip, jahatda gezip ýetip ýerine gidipdir. Halid ibn Walid name ýazypdyr. Bize bir leşker, bize bir yardım etmäne, kömek etmäne, bize iýwer diýenne Hazreti Ebu Bekr Siddiq birçe adam marif edip, birçe adam iýwerdir. Subhanallah. Bu bir gen keramet boljakda. El-Qa'qa ibn Amr'in Tamimi diyen sahaba. Qa'qa diyen sahabani sen Halid ibn Walid'in goşunna goşulla şolara sen kömege bar diye. Adamla edipdirla etumiddu rajulan qad irfazza anhu junuduhu bi rajul ey halife Resulullah sen birçe adam bilen nagat goşullar ýanyndan ayrılık gaýdan adamy birçe adam kömek diýip medet diýip iýberýärmi sen? Hazreti Ebu Bekr Siddiq fagaşyna aýdypdyr. La yahzumu jeyşun fihim mislu hada. Aýşy Qa'qa ýaly adam bir goşunna bolsa hiç wagtda o basylmar diýipdir, ýeňilmer diýipdir. Fagaşyna aýtdy. Hazreti Qa'qa goşulýa Halid ibn Walid'in goşunna şu gürrüňle 12-nji ýyl hijretde ha. Yani Resulullah aleyhisselam Mekke'den Medine'ye gelip hicret edenne 12-nji ýylyň içinde şu wakaýla jeňle bolýar. Hormuz şu wagtda Sasaniýanyň şu mentagedäki başlary bir eşdipdir Halid ibn Walid musulmanlyk goşullary bilen gelýärligini. Basym jeňden sirim daşaryk çykakydany Hireden daşaryk çykyp bir suwly ýere özüň jeňden sirim bir gowm mekany bellakydany şo tada durýar. Ol suw gaw ýeri öz bellenseň musulmanlyň goşullary barypdyr, suw ýok ýerde. Bir daralçylyk bolupdyr, bir suwsuzlyk ýagdaý bolupdyr. 2000 nefere golay, ola da 30.000 nefer serwatly bilen gaw ýer mekany alypdyrlar. Emme musulmanlar 2000 nefer 1800 ila 2000 diýilýär-da. 2000 nefer tagriben molakadan bir suw ýok, suwsuzlyk ýagdaý, ola dewünçe gelip guýun başynda jeňden ewünçe durýarlar. Emme Hudaý Taala öz ewliyalaryny, Hudaý Taala öz dostlaryny Allah öz ýolunda hicret edip ýören, jihad edip ýörenler hiç wagtda yeke goýjakmy? Hudaý Taala bir rahmetli ýagyllar berakydany köwekle ba bolsa köwekle dolupdyr, gapla ba bolsa gaplar doldurypdyrlar. Hudaý Taala bulary ýagyn bilen öz ewliyalaryny, öz dostlaryny, öz ýolundan sirim jihad edip ýörenleri Hudaý Taala gözläp bir gawy ýagyn Hudaý Taala ýagdyrýar. Bir ştada bir almal dersimiz. Ey ýaş dostlar, musulman dogullar, şu hoşluk günümizde, hoş geçirip, hoş günümizde, yani şuma dünyamız gaw bolup duran gününde, gaýgymy ýok gününde, bir hoşy günlemizde Hudaý ýatlaýlyň. Täqam günümizde, sahty günümizde Hudaý Taala da bizi ýatlasyn. Adamda hemişe qiyinçylyklar, sahtylar, müşkilatlar hemişe adamyň başynda bazatda bir şumahal bir Hudaý Taalaň bir adeti we Hudaý Taalaň bir sunnetullah bolupdyr da. Nämeşi tabiatda ýörüp duran bir fiziki ay wagtynda dogýar, wagtynda batýar. Gün wagtynda dogýar, wagtynda batýar. Şu aleme jahan bir fiziki Hudaý Taala bir goýupdyr, aýlanyp dudaşylar. Her gaýsy öz hesab bilen, öz miqdary bilen ýörüp du alemde. Gün wagtynda dogýar, wagtynda batýar. Şun ýaly Hudaý Taala şunu bir fiziki adet etip goýupdyr däme alem jahanna. Bir müşkilat, sahtiler de Hudaý Taala şu güni
doğurup batırışıyalı müşkilatları da doğurup batırıya bizde. Hudaý Taala şunna bizim başımızda koyupdur. Hemişe adam gülüp durup başarmaya. Hemişe adam gaýgysız bolmaya. Hemişe adam bir syhylly bolup durmaya. Käde adama müşkilatly gelýär. Käde adama sahtyle gelýär. Käde yürek gysylmaly gelýär. Käde narahatyla gelýär. Ki aglab bu narahatylaň hemmesi dünýeden bolupdyr ha. Näme tewakkulu, kän bolupdyr, tewakkulu köpelipdir. Gaýgylamy zat ýa-da qanaatly bizlerden gidipdir. Gaýgylaň da köpelýär. Ay çeşim tu çeşmi bolupdyr, çeşmem çeşmi bolupdyr. Oň zindegisi falanjyre, oň aýallygynymyň zindegisi falanjyre, o boýdaşym ýaşaýyşy falanjyre. Garaz bir tevakkuatly köpelensiň, müşkilatly da artýar ki aglab mutassifana bizinkile dünýä gysmatyndan, din gysmatyndan beter dünýä gysmatdan müşkilatlaşmat artypdy. Ewliýalar aýtýarmyşdyklar da derdi dünýä bolanyň dünýä ýal derdi bolar diýipdirler. Yani derdi dünýäde, derdi dünýä bolsa dünýä ýal dert de şoň başyna Hudaý Taala goýar diýip aýtýarmyşdyklar. O Farsça gollaň aýtýan herki bameş biýişler, berfeş biýişler. Neçe sen çalynnygyça jahan çyrşygy artar, haçan garar tapar göňül jem bolup. Neçe sen dünýäň ýerinde, gaýgyň ýerinde ýörtmän kän bolsa, gaýgyla da kän bolýar. Mahtumul Işanyň aýtýany, bula bir mugaddeme ha ýaş dostlar. Kimdir yalançyda tutan jahany, tutanyň ellerini açyp baradyr. Şirin şirin salar hesaba dünýä. Şirin şirin salar hesaba dünýä. Acı acı koyur azaba dünýä. Ne yettir, ne tuttir şu kahbe dünýä. Tuttum diýsen gaçyp baradyr diýe Mahtumul Işan. Şu dünýä ha, aglap müşkilatda şundan gelýär. Ondan sirem ýaş dostlar şunu ýatdan çykarmaýlyň. Hoşy güllemizde Hudaý ýatdan çykarmasak, gaýgy gelen günümizde Hudaýdy biz ýatdan çykarmar. Hoşy günümizde Hudaý ýatlap dursak, başymyza gam de geler, gussa de geler, narahatçylyk de geler. Mali gysmatyndan, jany gysmatyndan şo güllerde Hudaý Taala da biz ýatdan çykarmar. Hazreti Abdullah ibn Abbas ýan sahaba aýtýar radiyallahu an. Resulullah aleyhissalatu vesselam'a bir günşi mübarek merkebine Resulullah aleyhisselam'ın minip barýanyň iýiz ýanyna menne minnim. Yani Resulullah aleyhisselam'ın iýizine bilece bir zada minip barýatdyk. Şonda Resulullah aleyhisselam aýtdy: "Ya bunayya ta'arraf ila Allahi fi'r-raha ya'rifuka fi'ş-şidde." Rawahul İmam Tirmizi rahimehullah. Ey oğulcağım dipdir Resulullah aleyhisselam. Resulullah aleyhisselam bir sahaba tavşyrsa kıyamata çilim tek bize tavşyrdyg ha. Ya bunayya dipdir, ey oğulcağım dipdir. Bilece min baryan. Şu arkam gursagym Resulullah aleyhisselamy dewip barýatdy. Ey oğulcağım dipdir Resulullah aleyhisselam. Ta'arraf ila Allahi fi'r-raha. Jahillik günüňde, hoş günüňde, gamyň gossaň ýok gününde Hudaý Taalaň ýatla, Hudaýy özüň tanıt. Hudaý bir tanysyn taatine ýykylýan bendediňi Hudaý Taala da sen şiddet günüňde, gam günüňde, gaýgy günüňde Hudaý da sen tanýar dipdir. Hoşy günüňde ey oğulcağım Hudaý ýatladandyr. Özüň tanıt Hudaýy bendediňi bildir. Hudaýyň taatinde bol ta gam günüňde Hudaý Taala da sen tanysyn dipdir. Inki olakon gam hemmemiziň de gaýgymyz ahir dem inki adama gyn ýagdaýda. Sen şu dünýede Hudaýy tanıyan bolsaň, hoş günüňde sen Hudaýy ýykylýan bolsaň, ol gynçylykda Hudaý Taala sen tanıýjakda. Hudaý Taala diline sabit etjek nämäni? La ilahe illallah Muhammed Rasulullah. Adamyň inki gynçylygy şu ha. Bärdäki dünýäň zady bolsa bula bir gurrun, bula geçer. Emma ahirki inki gyn ýagdaýda ulamalar aýdypdyrlar şu hadisiň şerhinde. Şu gyn ýagdaýda Hudaý Taala sabit saklasa, musulman adama bollu da diýipdirler. Hudaý Taala hemmemiz ahir dememizi sabit etsin kelame la ilahe illallah inşallah. Hazreti Mevlana aýtýar: "Yade u kon der hoşi ey nik baxt. Yade u kon der hoşi ey nik baxt. Ta şevet yaret der enduhu saxt" diýär Hazreti Mevlana. Şol Hudaý Taalany hoşi güllüňde ýatla, başyňda gam ýokka ýatla,
te başyňa bir musibetle gelýär, ay eziyetli artýar, kynçylykly gelýär, mali gysmatyndan eziyetli köpelýär, her jere kynçylyklardaý jan Hudaýa diýende saňa bir Hudaý Taala sen tanýar ýaly bolsun diýmişdi Hazreti Mevlana. Hazreti Ömer radıyallahu anh Medineň bazarynda barýaka bir jawan oglany görüpdir Hazreti Ömer. Bir ýaş oglan Bagat pakira bir müşkilat gelipdir. Bagat kıyınçılıkla gelen molmaly. Hazreti Ömer yüreği awypdir muňa. Bir yalvar, bir doga etýän molmaly. Hazreti Ömer ardından barakadany, "Ey ýaş oglan nipdir? Sen şizre Hudaýy ihlas bilen yalvarşyň ýaly, şu mahal Hudaýy şu ihlas bilen yalvarşyň ýaly, ol başyňa şu musibetle gelmäkede Hudaýy ihlas bilen şizre yalwarýatdyňmy?" dipdir. Olay dipdir, dogrusyny aýtsam ýok, o günlerde Hudaýa beýtirip ýalvarmaýatdym dipdir. Hudaý kan hoşy günlemde ýadyma da salmaýatdym dipdir. Wagt jana, kaşke sen şo günlerde Hudaýa şizre ihlas bilen ýalwaran bolsatyň, bu mat bu dogala sen bu mady giýje goýmaly dipdir. Hudaý Taala saňa eýem sözje gitdi. Sen o günlerde ýatlamanyrsyň. Allah sen tanyman bu mat dipdir. Kynçylyk güllüňde Hudaý kaşke ýatlan bolsatyň, bu mat bu sen dileýäniň Hudaý Taala şo taýda berjek bu ihlas bilen ýoksam. Diýip Hazreti Ömer radıyallahu anh şeýle aýtýar. Bir ýaşly ejeleň biri bir namaz okuyup duran, nämeşe ejelemiz näme namalyk tutýarlar tesbih alyp Hudaý Taala ýaşlaryny uzak etsin, madam diller dogaly bolup duran, ýüzi nurly, diller dogaly enelemiz öýde bereketdir, atala enele. Bir ejeleň biri ýaşly madam namaz okuyupdy, agty giýirse çyksa, janeze dogada bol hadiýam bolmaly. Ol giýirýä çykýa ejesi madam namazlykda ýaşly zenana namaz okuyýa tesbih sanyýa doga etip duran. Bu oglanyň özi ýene geçip barýar. Eje dogada bolar bir işimiz var oňsyn ha. Ejesi burunga ur kef aýdypdyr da. Jan ogul dogana ederin saňa diýipdir. Ýöne sen özüň hin namazlyga gelmellämi? Hudaý birden diýasa, hani özü näme diýär? Madam senden iýerýärde sawgadyn, özü nirde diýasa näme diýin diýipdir. Özüň bir elamy huzur etmeli bolýaň da wagt. Özüň bir Hudaýa tanıtmaly bolýaň da. Hudaýa menne sen bendendirin. Hudaýa men günälim kän bolsa da saňa ýykylýandyrin. Hudaýy bir özüň tanıt hoşy güllüňde, tädar günüňde, qyn günüňde, ýes günüňde, na umid bolýan günüňde Allah saňa umid bolsun. Be her hal biz sahabalar şol qyn ýagdaýda Hudaý Taala öz dostlaryny boş goýjakmy? Ol hormuz guý eýe bol, gaw mekany eýe bollyk diýende Hudaý Taala rahmet ýagyny bulary iýerip, bula da suwdan hemmesi bir gönenýärler. Ol hormuz diýen adam beter telekelik bilen, hile bilen, hatta şu wagtda misal urlaýamışdyk. Ay hormuzun hilesi ýalyakadan adamla gurrun etýämişdik. Bir Halid ibn Walid radıyallahu anh jenge baranna, bir şo taýda Hazreti Halid'e de bir hilelerinden gelipdir da. Ay men sen bilen nipdir bir mübarezek ikimiz fakat vuruşmaly. Bir duel ikimiz fakat tek mübareze değili. İki sefin arasında musulmanlar o taýda dursun, bizinkile bu taýda dursun niye? Irağın içinden nişi boljak diýen. Hazreti Halid muňa garşyn barýa, emma ol Hormuz öňçäden öz başga bir himayet etýän hamiler we hemun Araplyň özünden olara aýdyp goýupdyr. Men şu Halid güýmäp duqam, siz hujum edin, biziň nefimize bolsun. Yani ähçekeni edin diýipdir da. Ol Hazreti Ebu Bekir Siddiq'ın başlamazda aýtdyk, bir kerameti diýdik, ştada ýüze çykjakda. Yani bir qaqa diýen ýaly bir bolsa, bir goşunyň içinde o wagty ol goşun hiç wagty şekest diýmer diýdi Hazreti Ebu Bekir Siddiq. Ştada şol keramet görnýär. Ýanky Hormuz bilen Hazreti Halid ibn Walid ýeke jenge çykýarlar. Ol aýtýaly, ola bir tarapdan hujum edakadan ähçekeni edip musulmanlary hemle etjek bolupdylar. Mani qaqa diýen sahaba aňlapdyr, olaň bir teleki niýetler badygyny. Bir de olardan öňçe iqdam edipdir. Hazreti Halid ibn Walid şo taýda ýanky Hormuzy öldürýär, jengi tenbetenni. Hazreti Halid o taýda Hormuzy helak etýär. O taýdan Hazreti Qaqa olaň nakşelerini berbad edakadan musulmanlar olary hujum edakadany olary helak etýärler. Şu taýda Hazreti Ebu Bekir Siddiq Qaqa bolsa bir jengde ol goşuny hiç wagtda şekest diýmer diýeni birçe nefer
musulmanlar ol helakete, ol ähçekenin üstünden bir ulukon bir kıyınçılığa düşmeklikten Hazreti Ka'ka nijat berýär. Şol Hazreti Ebu Bekir Siddiq'in aýtýany: "La yahzumu jeyşun fihi mislu hada." Şın ýaladam bir goşunna bolsa, ol hiç wagty şekestýmer diýen ştada ulamalar aýtýar, Hazreti Ebu Bekir Siddiq'in bir kerametlerinden niwaýdylýar. Şu jeňe taryhda eşdýänlersiňiz Zatus Salasil diýilýär. Yani Sasani serwalla, İrani serwalla ayaklarına zincir bağlaptırlar. Biz şu jengden gaçmaly diýä kadany. Şondan şirim Zatus Salasil at berilipdir. Bir musulmanlyň fethi bilen, musulmanlyň galip bolmaklygy bilen, musulmanlyň nefliň bijeň tamam bolýar. Şu jeng indi mugaddeme bolýar. Näme? İrani soňra Hazreti Ömer radıyallahu anh fethetmäne. Hazreti Halid ibn Velid bijeň tamam bolandan soňra namalarını güýçlendiripdir. Yani dewerekleri ýazyp, Kesraqda şol Irak'tan bir namy berýär. Namasyny aýdypdyr. Bismillahirrahmanirrahim. Min Halid ibn al-Walid ila murazabati Fars. Allah'ın adı bilen rahimli bolan, rahman bolan Allah'ın adı bilen Halid ibn Walid'den Fars'ın merzbanyna diýipdir. Selamun ala men ittaba'al huda. Hidayet yoluna tabi bolýan adamlara Allah'ın salam bolsun diýipdir. Biz sizleri İslam'a davet etýäs. Eger musulman bolsaňyz gönenersiňiz. Eger de musulman bolmasaňyz haru zelil bolýan ýagdaýda bizlere jizye berersiňiz diýipdir. Emma üçlenji ýagdaý onna jeňe biz teýýar diýipdir. Siz de jeňe teýýarlanmaly bolýaňyz. Musulman bolun. Musulman bolmasaňyz jizye berersiňiz. Jizye vermeseňiz onna jeňe teýýarlanyň. Fa wallahi'llazi la ilaha gayruh laqad ji'tukum biqaumin yuhibbunal mauta kama tuhibbunal hayat. Kan eşdiýänlersiňiz Hazreti Halid'in tarihi aýdan gurrunuşy. Fa wallahi'llazi la ilaha gayruh. Ol Allah bilen men ant içýänipdir Hazreti Halid ibn Velid. Laqad ji'tukum biqaumin, size men bir kavm getirýänipdir. Size bir adamlar bilen üstüňize gelýän. Yuhibbunal maut. Men ýanymdaky serwalla Rasulullah aleyhissalamyň şagirdleri, ashab-ı kiramla ölümü gawwarýarlar, siz dünýäni gawwarşyňyz ýalypdyr. Siz dünýäk näzire muhabbetiňiz bolşýarly, dünýäni gawwarşyňyz ýaly, men bir goşun bilen üstüňize gelýän, bula ölümü şahadete, ölümü bula aşyk adamlar diýipdir. Kesramyň namany alan wagtynda eller sandyrap Çin'in padişahından kömek talep edipdir, nami veripdir. Çin'in padişahı bir gen zat aýdypdyr. La kuvvete li bikum law aradu khal'al jibali la khala'uha. Ay Kesra diýipdir, men bu taada saňa arka bolup başarjakka diýipdir. Biz seň öňündäkile bilen bir kuwaty wa eger irade etselişi dağlar aýyrylýsala, ola şo dağlar da aýyrjak millet. Olaň öňünde durup boljakka diýipdir. Näme sen öz başyňa gördi ýakadany? Bir de namasynda men jogap bermäni sen kömeňe bar başarjakka diýe. Ey musulman dogully, ýaş dostlar. Bir näzire izzetmişdik, bir näzire zilleti tebdil bolupdyr musulmanlaryň ýagdaýy. Bir näzire izzetmişdik musulmanlaryň ýagdaýy. Adam uly hedefleri ýetjek bolsa, uly himmetli gerek ha. Biz sahabalar ol jengden ol jenge, o ýurtdan o ýurde bilen hedefleri, bilen izzetli ýaşap, bilen hedefler nagat beýikmişdik, himmetler nagat beýikmişdik. Ey musulman dogullar. Şu zamanada esli hedefle yiten zamana. Esli hedefleri biz erzişay dinini, esli hedefleri bir yitirilen zamana bolup durşymal. Bir adamlaň bir wagt gyzyl tapmana gitýän düze. Hay ýadap, nagat ýol ýörüp, aşyrylyk, suzullyk çekakadany gyzyl tapjak bolakadan barypdyr. Ay özü golaýlapdyr, golaýjygyna ýetipdir. Esli hedefinden sirim gelen zadyny unutup bir gapdalla bir bagjaga çykyp duran bolmaly. Şol bagy güýmen mun goforjak bolup, mun beýtjek bolakadan o bag güýç ýagdaýynda şo taýda ellen merakadan ýykylyp ýatypdyr. Hay başga adamlar gelipdirler, bu taýyn gazakadan bu taýda bir ölüp ýaty ýok, men bir zat badyr diýakdan ol gyzyl çykarakadan alyp gitýärler. Bu adam näçe wagt soňra
özüne gelýär, görýär, gapdylly bir erzişli zat barmışdyk. O taýyn gazmalmışdyk. Bir gelakadan bir juz'iýata bir bagy güýmenip, asli hedefini ýitirip, nagat hosrany ziýana galýar. Şumal bir ijtimai öz ýaşaýyşymyzda da adamlyň kefini innaqadany nagat hedeflerden galynýar. Ey men falan yerlerde görünsem, maňa o falan yer. Ýeken adamlaryň dagdagysy şa, öz hedefi zindegisinden, öz ýaşaýyşyndan lezzet almany aýyrýa, o beýdiýamasyn, o leýdiýamasyn, ey bize kep ýetamasyn, öz hedefinden galyp barýar, milletin kefinden sebepli. Resulullah aleyhissalatu vesselam'a kep yetmeýärmişdikmi? Resulullah aleyhissalatu vesselam'a diller bilen her ediyetler berýärmişdikler. Emme hedefinden Resulullah aleyhissalam galmapdyr. Ya milletin kefi sebep bolmasın, öýdäki ba kızgınlyk, öýdäki ba muhabbet er heleýin arasyndan aýrylsyn. Biz juz'iýatly mani bolmasın biz hedefimizden galmaklyga. Ýaş dostlar. Ýaşı zamanı hedefli ýeten zaman o sahabalary görýäs, her gaýsy jeňiň ýygyna, jihadyň ýygyna islam gaýgylary bolup netije alyp barýarlar. Ey biz onu edip başarmasak da hedefimizi öz ýaşap ýokak bir ýitirmäýliň. Bir oglalla we inni ýetip barýan oglalla. Hay näme hedef bilen ulalyp barýarlar. Özüňiz de görýäňiz kim ikindi nara bolýar, näzire forsatly, talaýy forsatly ýetip barýan oglalla nämeň ýygyna? Hedef nämeň ýygyna? Nämeň üstüne güýmen tutulýar? Ya görýäň 3-4 nefer walakadany bir hiç puşun ýygyna güýmen tutulýar. Ya her gaýsy biledullar, her gaýsy bir zada meşgul. Hedef yok. Ey enatalaşın bir dikkat edeýliň, bir oglanlarymyzyň üstüne işläýliň. Hudaý Taala bizi oglan ewlat berenne biziň haqqy intikabymyz yok. Hudaý Taala bize gyza berse, oglan ne berse biziň haqqy intikabymyz yok. Ya saýlap men bir oglan aljak, bir gyza aljak diýip haqqy intikab yok. Hudaý berýär bize çagany. Emma Hudaý Taala bizi ewlady berenden soňram haqqy intikab ba nämede? Oğlumuzu, gyzymyzy haýsy oglanlar bilen oturtýas. Haýsy oglanlar bilen gezdirýäs. Haýsy gyzy bilen gezip ýör. Namazlary, dähretleri, edepleri, ahlaklary iýemi sen hanawadaňa, iýem sen sepkiňe, iýem sen şahsiýetiňe. Oglany intikab etmeklikde ewünçe biziň hakkymyz ýok, Allah berýär. Emma oglanymyz kim bilen oturşak, kim bilen turuşýar? Maňa biz haqqy intikabymyz ba, kişiliklikden oglanyňa habardar bol. Görýän ahlagy näzire dosy. Gelişi näzire dosy. Öýe geliberenne şo bilen oturuşdymy? Geliberenne sen bilen ahlagy üýtgeýär, enesi bilen ahlagy üýtgeýär, dogollary bilen ahlagy üýtgeýär, agzyndan bir teleke zatla çykýar. Şol hemmesi muqaddeme biderek ýoldaş bolup duşo. Inki gawdos näme? Sen özüň bol ogluňa. Ogluňa sen özüň dost bol. Gyzyňa da ey ene sen öz boýdaşy bolşaň. Haqqy intikab bitada başaryat. Oglanlarymyza bir hedef bereýliň. Ýaşaýyşyndan näme hedefi bar? Hedefleň ýitip barýan zamanasy şi. Ýaş dostlar. Ya hanawadeň içinde er heley ey aýal oğullar hedefi unutmaýlyň şi. Ýani bir azajyk gürrüňle bolupdyr da, bir aňrotur bolupdyr, bäri otur bolupdyr. Ya bir hanawadelyň arasynda ya bir gelin gaýnysy bilen arasynda bir gürrüň bolupdyr, ya adamsy bilen bir gürrüň bolupdyr. Azajyk bir gürrüňle bir hel boljak gürrüňleri bir hanawadeň bir gyzgynlygyny bozmaýlyň. Bir hanawadeň bir nizamyny bozmaýlyň. Ey aýal oğullar, ey dostlar, jawan dostlar. Yani hedefi eslini juz'iyat bilen kenarda goýmaýlyň. Hedefi esli näme? Oglanjyklaňma, hanawadeňma şon gyzgyn saklamaklyk, ojaňy gyzgyn saklamaklyk, merdumyň kefi bilen ya azajyk gürrüňle bilen hanawadeň nizamyny, düzgünligini bozmaýlyň. Ýaş dostlar. Bir jawan oglanlaryň biri bir ahunnadan ýanyna barypdyr da. Asli hedef gerek aşy. Yani içeriğimizde bir muhabbeti küçüklerin zatly bilen haraplamaýlyň. Bir ahunnadan ýanyna bar ya bir ýaş oglan. Hay ahunnada şu öýde madam gurrunma menne kepleýän, o da kepleýär, men aýtýan, o da aýtýar. Hey madam şu gurrunla wa dawaly wa şon näder bolar? Ol ahunnada aýdypdyr maňa. Ýüzün gözläp durupdyr. Ol jawan oglan bir zat işçek, bir hiç dat diýenak bolmaşy, maňlaýyny gözläp,
Hay bir heftede öljek adamyň gürrüň et duran zadyny nipdir oňa. On bir ýaş oglan hawasy gaçypdyr, rengi bozulupdyr bi. Ay bir alim adam maňa bir aýan bolan bolmalla, şondan ýyzyn soraman öýüne garşy gaýdypdyr bi. Täret gylakadan, namalyk, ýazakadan, namaza durýan bolmaly, kaza alýan bolmaly. Ay tesbih alakadan estağfirullah, canallah mey doga etýän bolmaly, aglaýan bolmaly. O zinany aňyrdan gelýän bolmaly. Hay näme sofy bolmaly sen? Hay aňyrak degetsene diýän bolmaly. Bu wagt ýok, fursat ýok diýip namazlıktan düşmändir o. Bir hafta geçýär. Hey indi men indi şuun geljek bolmaly, men ajalym gözleşýärbi. Hey men bir beýik alim adam aýtdy. Gözleşýär bir hafta dolýa. Häzir hiç ölümde gelen akmyň başyna hiç tatda bolanak el aýaklaryny gözleýär, salim. Ay bir kun şaýlyk beýlek şeýlek bolsun näkadan 10 güne tekmilläpdir, görse ýene salim hiç tat ýok. Barypdyr ýanka ahun näden ýanyna. Hey sen bir haftadan maňa öljek adamyň bolup ýören işini edin, 10 gün geçdi, hiç başyma gelen zat bolmady diýipdir. Bu gürrüňlerden el çek diýipdir ahun näde. Bu gürrüňleri goý öýde weziýet näzire, öýde näzire ýagdaý diýipdir. Ay öý gül boldy, öý gülistan boldy diýipdir. Ay bolar şo diýipdir. Öýün gülistan bolanmasa bolýar diýipdir. Galan zat dinläpdirmi? Onu sen anladyň bolmaýan maňa bir haftada ölýär diýip aýtdyň. Men şewdäki hafta ölýär diýmäge saňa diýipdir. Bir haftada ölýär. Hemmämiz bir haftada ölmeli diýipdir. Yani näme dersi berýär? Asli hedefi we de juz'iyat. Azıcık bir kefe gurrunga meşgul bolup, madam dawa bolup ýör, madam gurrun bolup ýör da. Birin kuta gel, hedefi asli näme? Bir öý saklamak, hedefi asli näme? Bir çağalary eklemek, hedefi asli näme? Çağalary beklemek. Hedefi asli bu bolandan soňra biz juz'iyatlar inäp durmaly. Ay men çaýym bizre demleýe, maňa wagtyny getirmeýe, men naharym madam şeýle bir juz'iyatlary innemellädir ýaş musulman dogalla. Bir azajyk gürrüňle bilen pes hedef asli zindegimizi nizam-ı hanawadan behem urmaýlyň, säýe diýliň, başardygymyzdan ulfetli, muhabbetli ýa tawakkuaty bijawa hem mali lahazdan aýal dogalla. Görýän bir adamyň ma işläp ýör, ertiden agşama biçare halal çöreň ýüzünde gezip ýör. Sizi halkdan kem etjekkä bolup ýör. Bir ýaş oglanyň biri aýtdy, aýal oglany bir raýat etmeli zataşy. Ay halal getirsen getir diýakydan erti bilen gaýdany bir Allah kuwat ber. Bir ýaş oglanyň bir sowuk hawada o dewerekdäki owalardan biri sowuk hawada maturulja gelýär. Özü jan çekip ýüreginden ýanyp duha. Maturlyşy sowukda gelipdi. Şu ellerde de bu diýaly sowuk hey özünde kargeri ýetýände şu hefte her hefte alyas her hefte barýan fagat işim zenanamyň bergesini bermek diýär. Fagat şu işim inni bir kazanç ganimet boldy diýen görýän başga ýerden falan alypdyr, başga bir aýtdyr. Aslen men halim hiç muraat edenak diýär. Bir azık bir tawakkuatdy bir sen öz zindegiňe görä, ýorguna görä bir biçare halal söreň ýerinde gezip ýör, zähmet çekip ýör. Biraz bir tawakkuatlary o fakat sen onu öz hoşyň ýerinde bolýan. Bir nefer kösenmeli, zindegide fakat men geýeýine bile geýeýli. Fakat men ýeýine bile ýeýli. Fakat men mineýine bile mineýli. Näinki bir nefer giýje günniz biçare jan çekmeli, hiç da ýetmeli. Madam pakir tükane barıp bilenak oňa öňden geçip barýar, maňa bergis we oňa bergis we ýetirip bilmänýär. Bir azajyk bir raýat etmeli zatlar hedef asli zindegini kanun gyzgynjak saklamakdyr ey aýal oğullar. Biz sahabalar jeňliň ýyzyna bir-birine Hazreti Halid ibn Walid naman ýazakadany saňa bir kowm bilen gelerin, bula şahadeti ölümü gawwarýaly, siz dünýäni gawwarşyňyz ýaly. Emma şu muddetiň içinde Hazreti Halid ibn Walid Iraqı fetheden wagtynda mawsum hac ýetipdir, hajyň wagty. Tarihde aýtýar, tarih ýazýarlar. Tilka azmatun khalidiyye ve thiqatun mufarritatun la yuqawwi alayha illa Halid. Ay şilişi Halid ibn Walid başarmasa şu taktikin, şu işin ohdesinden Halid ibn Walid gelamasa başka adam gelip başaracak diýipdirler. Jeňde gezip ýör. Yemame yurdundan Irak'a var ya, yeni Medine gelmeyenler, mevsimi hac bolupdyr. Hacın wagtynda Hazreti Halid ibn Walid ulurak fermandeleri aydyp, özü şondan çykyp gaýdakydan farz hacyn bitirip, yeni öwrülip barıpdyr. Hiç kime bildirmänler.
Şu müddetin içinde hay cihadın evine geçiyor. Ol emel gerekke da diýmendir da. Hiç kime bellitmeni fakat o lokon näştäni uluraklarına başlarına belledip Hazreti Halid ibn Velid jenge gelak yankay hacca gelakadani gaýtadan ewurlup barıpdyr. Muny Hazreti Ebu Bekir Siddiq eşdipdir. Hazreti Halid käýipdir. Hey sen bir eden işin näme? Hazreti Halid men gaýmlak gaýtdym diýe. Tarihte aýtdy Halid başaramasa radiyallahu anh başga adam mun başarjakka diýe. Inni bir Irak fetvolandan sonra yine bular Hazreti Ebu Bekir Siddiq inni Şam'a karşı iniverýär. Yermuk diýen jengine Hazreti Halid ibn Velid hulasara gaýdyny bugurruňy Halid ibn Velid'in namy ýazýar Şam'da Ebu Ubeydäni fermanda etip goýanlaryň. Ey Halid ibn Velid, goşullaň bilen Şam'a karşı git, o Rum'un jengine karşı git. Ebu Ubeydäge goşulýar. Otak baraňdan soňra baştaklygy sen özüň alarsın, fermandy özüň bolarsyň diýe. Mundan soňra Hazreti Ebu Ubeydäkde namy ýazdyr Hazreti Ebu Bekir Siddiq. Ey Ebu Ubeyde, sana Halid ibn Velid geler. Sen maňa Halid ibn Velidden özüň gawy, sen maňa deslap musulman bolanlardan, sen Rasulullah aleyhisselam şu ummatyň emin dip tawşyran adamsy. Emma Halid iler çekýärligim menden narahat bolma. Ol jenge gede galanny senden mahirrak dipdir. Hazreti Ebu Ubeyde baş üstüne diýakadan Hazreti Halid'e fermandehin berýär. Jeng bolýar. Bir jengde de yine musulmanlar piruz bolýar, galip bolýar. Şu iki däne asli jengle Hazreti Halid ibn Velid, ýa-ni Hazreti Halid ibn Velid'i fermanda edip Hazreti Ebu Bekir Siddiq'in hilafet wagtynda feth bolan ýurtly. Emma inniki futuhatly ola Hazreti Ömer'in zamanynda bolýar. Ahirki nokteşi Yermuk jenginde Hazreti Ebu Ubeyde bir däne sahabany görüpdir. Jeng meydanında kılıç vurulup duran wagtynda bir sahabalan biri şehit boljak bolup duran. Ola edipdir Hazreti Ebu Ubeydäge. Ey Ebu Ubeyde. Hazreti Ebu Ubeyde gözläpdir jeng meydanına haşy. Mäze turid dipdir Hazreti Ebu Ubeyde, nämisliýäň men sagyrýaň, men gygyrýaň dipdir. Ol sahaba edipdir. Men şahadet maňa nesip etip barýar dipdir. Men inne aňrym golaýlap barýar, men janym çykyp barýar. Men hemin alan janym çykdy, men Rasulullah aleyhisselame sataşýan ha dipdir. Aýtjak zadyň bamy fehelleke min hajatin uballighuha li Rasulillah hina alqa. Sen bir hajatyň mamy aýtjak zadyň mamy men Rasulullah aleyhisselame tawşyran wagtym, sataşan wagtymda sen tawşyran zadyň aýdynip ol şehit boljak bolup duran sahaba Hazreti Ebu Ubeyde'ge aýdypdyr. Hazreti Ebu Ubeyde aýdypdyr, "Naam, tawşyrjak zadym ba" diýipdir. "İza laqita Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem Rasulullah aleyhisselame sen sataşdyň" diýipdir. "Faqul ayt Rasulullah aleyhisselame, ya Rasulullah, laqad wajadna ma wa'adana Rabbuna haqqa." Ya Resulallah, biz Allah'ın bize beren wa'desini hak tapdyk. Sen aydan gurrunlaň hemmesin hak tapdyk ya Resulallah diýdi. Resulullah aleyhisselame şunu aýt diýipdir Hazreti Ebu Ubeyde. Resulullah aleyhisselame Allah'ın wa'desini, Resulullah'ın beren wa'desini biz hak tapdyk. Biz saadeti şu dinin izinde tapdyk. Biz saadeti şu Resulullah'ın yolunu tapdyk diýdi. Resulullah aleyhisselame aýt diýakadan şu sahabaga aýtdy. Ey ya yaş dostlar, Resulullah aleyhisselame bir sataşak günümüz ýada salylyň. Resulullah aleyhisselame şu zamanada Resulullah aleyhisselame sataşylsa, biz Resulullah aleyhisselame näme aýtmaly? Ya Resulullah, biz sen dinin erzişini kadrını bilmedik diýilmelimi? Ya Resulullah, biz bir ummat bolduk. Sen cefa bilen getiren dinin kadrını bilmedik. Ya Resulullah, biz sahabala ýaly sahtiler çekmäni yeňiljek bize din Hudaý nygmat edip berdi. Biz bu dinin kadrını bilmeýän ummat bolduk diýmelim biz. Biz Resulullah aleyhisselame ne yüz bilen, näme ýagdaý bilen sataşmaly? Ya Resulullah, sen esriňdäki jawan insanlar umurlaryny wakf edip sen dinin galdyrjak boldular. Ya Resulullah, inni bu ummatyň jawallary usul-i İslamdan irad alyp duran oglanlar boldy diýmelmi?
Ya Resulullah sen getiren Kur'an'ına, sen dinine iradalayan ummat bolluk biz diýmelmi? Ya Resulullah, biz bir dünyanın hayahusunun içinde awleviyetlimiz tağyir tapdy ya Resulullah. Bizim hedeflerimiz ýetgedi. Biz ne yüz bilen Resulullah aleyhisselam'a näme diýmeli ýaş dostlar? Ya Resulullah, biz ihsas etýäs imanlymyz zayıf bolmy kädiýäs. Emme şeýle dinimize paýbent bolayly, gaýym duraýlysek de onda da bir modern bolan dünýe bizi ýene de allap barýar ya Resulullah. Biz ne yüz bilen sataşmaly Resulullah aleyhisselam'a? Ya Resulullah, Musulmanlar sen ummatyň bu mat pytyrygyly, çaşygyly ýakadan biz sataşmalymy? Näme diýmeli biz şumat Resulullah aleyhisselam? Ey bir derdi, nersinden başlamaly? O sahabalar aýdypdy, ya Resulullah, sen zähmetiň ýerine ýetdi. Sen zähmetiň, sen wäden hak bolup tapyldy. Biz näme diýmeli? Ya Resulullah, sen ummatyň ittihat bilen, birlik bilen dünýäni alyp barýan ummatyň bugun her gaýsy men Muhammed peýgamberiň ýerine düşýänip, ihtilafla ýaşap, her gaýsymyz bir ýollan marýas. Biz çaşdyk diýmelmi? Biz ne yüz bilen Resulullah aleyhisselam'a şuma sataşmaly ýaş dostlar? Ya Resulullah, biz sen cefen çeken cefalandan bir haber galan ummat bolluk biz. Ya Resulullah, sen çeken gynçylyklaryny ol Ebu Leheb sen ayaklaň daş bilen urup barýaka, bu gynçylykla indi biziň ýatlymyzdan çykan bir ummat bolluk diýmelim biz. Resulullah aleyhisselam'a sataşdyk. Ya Resulullah, biz yüreğimiz sen sepke zindegiňe, biziň yüreğimiz sen ýaşaýyşyňy isleýär ya Resulullah. Näme ýaşaýyş o? Sedagat senne dogurluk batdy ya Resulullah. Dogurluk aramyzdan gitdi. Biz dogurlugy aýran ummat bolluk diýmelim biz. Ya Resulullah, senne tewazu batdy. Senne qanaat batdy. Biz qanaati ýitiren ummat diýmeli bolluk biz. Ne yüz bilen Resulullah aleyhisselam'a sataşmaly? Bu sahabalar aýtdy, sen beren wäden hak tapdyk diýipdiler. Resulullah aleyhisselam'a şu sataşaňda aýdaga diýipdiler. Biz ne yüz bilen sataşmaly ummat bolluk? Hudaý Taala bizi eçerlemiz bilen bile Resulullah aleyhisselam'a sataşmaklykda şermende etmesin inşallah. Resulullah aleyhisselam'a yüz ve yüz bolamyzda ya Resulullah, öz hettime göre başardığımdan sen sünnetiň tutsak bolanlaryň. Ya Resulullah, modern dünýe men allasa da ilimden gelýän zady çağajyklam imanyň içinde, sen ahlagyň bilen, sen sireň bilen, sen sepkiň bilen, sen ýoluň bilen ýetişdirjek bolanlaryň ya Resulullah. Senki ýal başarmasak da, sahabalarynki ýal başarmasak da, bu hayahuly dünýäň içinde, be modern bolan dünýäň içinde başarsam sen ýolunda ýürüjek bolanlaryň ya Resulullah diýmäne bir ýüzimiz bolar ýaly bolsun. Hudaý tebarek we taala aýdan eşdellerden kabul etsin inşallah. Bir mowzuň jembendi etsek, Hazreti Ebu Bekr Siddiq radıyallahu anh'ın fethleri ähli redde mortetli bilen jeňler tamam bolandan soňra 12-nji ýyl hijretde Iragy fethetdi Hazreti Ebu Bekr Siddiq, Şam'ı fethetdi. Hazreti Ebu Bekr Siddiq'in futuhaty iştada tamam bolýar. Geljek jelese inşallah wagtymyzda Ramazan aýy golaýlap barýar. Yeni 2 jelesemiz we gaýrat edin ýoldaşlaryňyz bilen galmaň. Geljek jelese Hazreti Ebu Bekr Siddiq hilafeti Hazreti Ömer Faruk radıyallahu anh'a tawsirýärligi özü bi wafa dünýeden ahiret saraýyna garşyn başı dik bolup Resulullah aleyhisselam'ın ýoluny qylýal gysartmany Resulullah aleyhisselam'a sataşmana ahiret saraýyna gitmekligin geljek jelesede inşallah hyzmatyňyza ýetireriz. Hudaý tebarek we taala aýdan eşdellerden kabul etsin inşallah. Hudaý tebarek we taala eçerlemizde ulfet, muhabbet, süýjülük goýsun. Hudaý tebarek we taala hemmemiz hedefe eslini unutmaýanlardan etsin inşallah. Hemişe hoşy güllemizde Hudaý ýatlap, gam günümizde de Allah bize arka çykýan ummatyndan etsin Allah inşallah. Bir elhem, 3 ihlas, içerde daşarda gulak asalan umidwarlar we täzeden köneden dünýeden geçen ogullarymyz we olan hakkında dua ederiz. Okuy beriň. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.